Buna himmemiz tanayanlar. Laçın Mammedow. Eger de tanamayan bolsaň, onu sen aýdym saz asa dinlemeýänlerden bolmaly. Bugun onuň doglaňyny, ýaşyňyz uzyn, başyňyz dik, güler ýüzüňiz hiç solmasyn. Hemme sunudy işgärleň adyndan tüýsüreň bilen gutlaýan aýratyn hem maksat tuwak ýürüýän niýetle gulurotdy we öz adymyzdan, meň adymdan uzak ýaşan. Tanrı arkasın. Bakacağın 2 saat böyle katı dikili olan alt yürek. Tavalı Tanrı arkasın. Kakazan dediğin ardından. Tanrı arkasın. Tavalı kakazan dedin özge uyumlu öyle. Allah'tan gelen yıllar kimmeğimde bağıt ırtıklar devlet getirdim. Ahkim Müslüman ilmi halkımda. İnko arzular mentilanı kutay silasın. Arkadaşlar yerdarımızın mehriban milletin liderine de kutawatına aytan halkımda tezcan çelim. Senin öňünde üç köşük dikçekler dur. Yöne sanat alemine öz hoşlu üç köşüklerini bilen olakan beklikleri yetmene büyük Allah'tan dileyen. Tawalın sizin hemmenize dünyada en kavus icadlarıdır. Ünseren bolsaňyz şunlar TikTok'ta aktif be. Bellecek yekece bir zadım mı? Eger de siz mehriban halkym siz bolmasaňyz biz hiç kim bolýarmyz. Ähli zat sizin golluğuňyzy, sizin saýaňyzy. Näme alham? Näme ama? Oğlunun içinde görmegeyim ýene. Yok oğlunun içinde yok berde näme? Allah son yaratıptır da näme? Meni öýkölýän aşyda. Näme öýkölýän? Näme alham? Näme ama? Öýkölme. Neri men ýaşymy etdim, ýene görmegi bolupdyr. Çağlaňyz hem dogan çykdy, ömrüňi uzak boldy. Şu kıyarın benim nefsleniyem, şu orada nefsleniyem. Çağlaňyz hem edem, oňumda gurkuş atýan. Gutdy ordan. Kana watadım. Neden Allah canı sağ olsun şeydip asoslanmadı, toylanmadı bede, hoca dede. Tüycüğünlön kâyan malsın. Bir soğukun net sarpayın mihmanlar, legendişin. Neden, tanrıyam kadın. Adamın 3 tane dostu olmalıymışım. Birincisi, maslahat soranda yürekten, yürekten maslahat veriyen. O sen vay sevda geçme, sen sevda ediyen yok mu? Bazılar doğru neyme planda gülüp yok ya çağışık deyip onyalık dostlarla hakikaten maslahat veriyen dost. İkincisi, içindeki ehli sırrını hiç kime aydı bilmeyen zatlarını aydıp bolyan dostum. Uyağa çanyalı bolmalı. Ona mı ertican edip ay biliyan mı çanyalı nimesi var çanyalı şeyler aktif. Onyalı ile ona car ediyen dostlarla mehektaşyan dost. Üçüncü dost yargıcı can edip yurda senliğinde neme kömük deyip olgap sebebin soraman olgap gelen değerlirak dost. Şolan hatta biri olsa da adam bahir şu dünyadan radi bolup geçecekdi. Hemmäňize salam, şu günümden şeýlerak blog. Berde seretsem tuşumu turupdyr, kejana sroçna gitmeli tuş almana diýdim. Mini makiyaj etdim, tuşsuz zatsyz, çalaja danalka. Ulanan boldum. Ay garaz berde saçymı uklatyp edýän, aslında en halaman proseduralaryň biri saç mesele. Saçı uklatyp etmeli, seretmeli, ol men en kän wagtymy alýan proseduralaryň biri diýsem bolýar. Ay berde aynan bolup aýdym-aýdan bolýan, eşigimi taýynladym, ütügeden boldum. Ay garaz şey dip özüme seretdim. Berde saçymy fiksirudeden bolýan. Garaz soňkuja etmeli zatlar yetiştiren boldum. Berde de kejanyň en gowurýan spreylaryň biri saçyma hem endamyma çalýan.
Duhi doğrumaysam hiç duhilamın atlarını dolu bilemek. Şunun için halayan duhilamın biri daşından belki tanansınız. Krasovkacım giydim. Doğulu tayin bollum. Ennem uğrum şehre taraf işlerim bilen. Garaz men düşündüm ki şu gün men günüzün şehirde boların işler bilen yanımda kolcuğum alım. Men vitamincik alan olan. Öňümüz gışşoň üçin öňüne alýan. Maşinjym otladım, çıktım, ara çıkıp barýakam, goňşym hem kardeşlem salamlaşmana gelipdirler. Rüstem Halil ve hoş geldin. Diktirmiz. Şeýdip bular bilen salamlaşdym. Biraç görüngeç bolduk. Ondan haýdap maşinam mindim. Sebebi diňe maňa jan gelýär. Gelen okmu? İşten gün geçip barya, kendi gece almalı. Şeydi ben şehre taraf uğradım. Şehrin içine girýän. Almalı adamlarımı yavaş alyan, berdi estafetany tapşyrýan. Sebebi men işelemde ken maşin sürmeni halamok. Strese girmeyecek olan yol men üçin stres. Beýdim aynan olup Murçin evinden geldik. Ana oğlum dur berdi. Bu da bize sereden öyle sevgilci öyle telefona gürleşen olup yılgırıp çık gelýär. Maşina minni uğradık. Uğrumuzam elbette güzel şop taraf. Sebebi güzel şopa. Bermeli dağıtlarımız vardı. Video, dedi, arad montajlar vardı. Ondan da şaram täze tabarlar geldi. Onu görmäne de girdik. Nemeler geldi. Opşum kaptalına geçip barýadyk. Oyun oňadan güllerem bir düşürel diýen bolup aynan bolup goýja yerler bar eken bizde de. Edil oňadan edip düşürüp bilmesegem bolşuna görä. Berde yeni bir kardeşim DJ Bega bilen duştuk. Gerekli maslahatlarımı aldım. Sağ olsun Bega, vaqt sarf etdi. Garaz kardeşlerimi gördüm demek şu günüm men gowy geçtiğinin alamati. Berde Murat özüne aynap düşüren bolýar. Elbette bundan soň biz Turancan'ın stüdyosuna gittik. Täzelikleri yazmana. Turçik, şeýle bir sada, şeýle bir ýüregi pek arsa oğlan, canın sağ bolsun. Edýän işlerim uğruna bolsun Turancan. Bäde de Nurullah dogany ýatandyr ýakty bolsun. Suratyny goýupdyr tüweleme. Oşum studiýada oglanlar bilen salamlaşdyk. Turanjanyň komandasy gatty gowy komanda, güýçli oglanlar, gowy aýdymlar döretdik. Gowy aýdymlar işledik, ýazdyk. Toy aýdymlar hem ýazdyk. Bir ýylyň dowamında 3-4 sany aýdym ýazdyk. Wagtyň nerip geçenini hiç ýagdaýda biz bilmedik. Men hiç şan aýdyp görmedik, aýdymlarym aýtdyrdylar. Malatsy rебята, ýadamadylar, gaýtam diňe göwnümiz açylyp şey dip işledik. İnşallah bundan beýlekde uzağından bolsun. Berde de bir aýdymyň öýsünden prikol düşüp dans oynadyk. Sebebi Arianla gülküli aýdymdan birine duştuk. Benim de birce video düşürüldü. Atýan otdan soňdan boldum. Ay bola gülküden aýyrmasyn. Energiýa toplap, işler bermeli diňe. Bundan sonra aynen bir adam sevgilisi bilen şekilleşen bolar. Bundan sonra öýe tarap uğradık, öýe geldim. Süýjüjelerimi gördüm, ýada ulagym gitdi. Näşeýdi ben vlogumy tamamlayan. Hemme jaňda hoş sag bolun. Halan bolsaňyz like basın.